Essalamu aleýkum mähriban adamlar. Salam aleýkum mähriban doganjyklarymyz. Ine ýene-de agzybirlikde teswirlerden gepleşigimiziň 9-njy sanyna başlaýas. Bu gün gitmeli ýerimiz bir gelneje bolmaly özi arahada. Hawa, Oguljemal mugallym diýerler. Aha. Ýaşulurak aýal eken özi. Ha, ulurak. Hawa. Ondan nesip edenden şu wagt Batyra bir boş wagtyňy sarp et diýdik welin hiç hili, hiç hili problema bolmaz diýdi. Aslynda men boş däl, wagtyňy sarp et diýdim-de, boş däl bolýar. Wagt tapyp şonda-da aralykda häzir nesip bolsa doganjygymyzy gutlap gaýdarys. Nirä gitmeli? Zarpçy Kalinin da öňki täze adyny bilemok. Ha, dogry, dogry. Uý, Kalinin dä, o zarpçy. Ya zarpçam dä, medeniýet bolýarmy bu? Zarpçy medeniýet da zarpçy Kalinin. Bärkisi näme medeniýet? Bärkisi medeniýet. Medeniýet. Häzir soraýas, ideýäs, bilýäs. Häzir üýşüp içi bolup medeniýet bilje bolup medeniýete barýar häzir. Bar. Gitdik onda. Baý ahyry. Şol bolsun sowalyny aýalym. Maşgala baş boldum eý. Jan ejem, jan ejem ýaşlygym. Oglanlar gowmy ýadalar? Ýaşuly aýal bolmaly. Ýoldaşam ýogalan diýýär Bäşim aga diýip. Ýaşuly Oguljemal mugallymlar nirde bolýarka? Biz syýoňky üçin geldik daýy ony hawa bir begendireli diýip. Mugallym diýýär hawa. Bäşim aga diýip ýoldaşy bar ýok. Oguljahanmy? Hawa hawa. Men krem alaly diýdim. Wah. Bir ton da bor. Hawa ýoldaş ýogalan. Bolýar sag boluň. Sag boluň. Adamlar geldik. Şa nesip bolsa. Barmalla. Hawa. Ýuwaşjadan baryberelim. Adyny ýalňyş ýazanyňam aýda. Uý. Adamlar bagyşlansy gerek. Oguljahan eken, Oguljemal geldi diýip ýazypdyr. Torta çenli Oguljemal diýdiripdir-de. Men geçen sanynda aýtdym, ýanyňa şo tortuň kremini al, adyny üýtgeder ýaly diýdim. Muny ýalam bolýar. Ýöne ýagşynyň ady kän diýýär, dogry däl. Haçan bakdyňmy? Häzir nesip bolsa, bir daýzany howsala salaly. Allajan mollumy. Oguljahan diýdimi? Oguljahan şu gezek bir ýalňyşma. Oguljahan mollumy. Başlardan adamlar Oguljemal diýip ýazdyrypdyr. Käwagt bolýar-da aljyraýar. Ýüzem agyrrak-da muň. Şeýdişdirdi bar, ilki bir seredişdirip, gaýry demedersiň-de, eýläk-beýläk seredişdiribem. Şo daýza çykýança ýörejek dälmi? Hawa. Çykar ol. Çykar ol, galtagy çekdi, gaýdy, hawa, galtagyň töweregini aýlan şeýdişdirdi. O kiçjikkä goňşularyň mellegine alma, erik zat ogurladýar-da. Şu ýaşlygymyzy ýatlarys-da. Da. Sen galtagy ogurla, men motor korobka zat, maşynam bar eken-dä bärde. Nirden girmeli, bu gezek soraýmagyn, gapydan girmelidir. Sen oňa seret, neme, aýal dogany biram ejäni, ene hakda diýýär-de, şu gyz zat diýip, şu ýakynyňa ýeter welin, şeýdip südürän ony, saklan ondan soň birden gowy ýetir, ýetip urar ony şu aýal dogany gün bir owadan ýerinden aýdyp yzyňa Ilki tanatmaýynmy? Hä-ä. Onsoň şu yzyňa ýeter-ä, geler ony ýaňky kepkany çykaryp, aýal dogany bir owadan ýerinden başlasyn, hiňlenip. Ýöne diňe kepkany çykargyn. E başga-da. Çyk welosiped bar, şuny alaý. Hı? Ha? Näme boldy genje? Aý öz adyny alyp gidip barýar bolaýmasa. Sakla, sakla meni, sakla. Dur, dur, genje girip otyr. Açyň. Alyp gidip barýar. Gülüp otyr. Gülüp otyr. Genje gel ogryny tutduk. Dere tabaý hemme ýer gurply. Aýtma men saňa ylgamaz diýip. Ylgamaz diýdim men saňa. Ýa ssenariýany neme etmedik, reştat etmedik. Ylgamaz diýdim. Ýok, şunda-da owadan sen. Naçar doganym bagyşla, Gatnap kän dabaralara, Wagtymam bolmady meniň, Halyňdan habar alara. Gowmy oglum? Saňa döneýin. Ýöre ýöre. Eýwal Ali. Şa çaý içip oturandyrlar şu ýerem. Sen sürşüläp çaý içeli. Salam aleyküm söyle salam. Nasıl gowy İyi körpe gowmy körpe? Gowy gyzlar otçulykmy gowmy ýa Gowy. Gowy. Bir klipde gyz gitdi, gyz ýere bir galtak gitdi diýip. Hemen bereni. Salam aleyküm. Gowmy? Bolýar bu ýer azajyk ýalňyşlyk gitdi. Oguljaman injik bun asly Oguljahan elinjek. Ta Oguljahan ol. Beýlene ötünç soraýas bu adyň ýalňyş ýazdyrypdyr bu ikilikçiler. Men bulara käýän. Oguljemal diýip ýazypdyrlar. Şu özi ýalňyş düşünen bolmaly. Ikinjidenem ejem pahyr mugallym men. Şo diýýärdi biz kiçikak iň kyn iş mugallymçylyk diýýärdi ony. O wagtlar kiçikkäm, aý näçe beý diýýärkäri, näme kynka diýýärdim ony. Hakykam kyn käriň bar. Jan ejem, jan ejem ýaş boldum. Öwütleňden daş boldum. Garawalyk geçdi gitdi bir maşgala Meň aýdymlarymy diňleýäň üçinem Allah razy bolsun. Seň aýdymlaňy Ak goýun toýuma diňe şony getirgin diýen ogul. Nesip bolsa inşallah. Gowy dämi? Hökman gel. Mundan gün bir çaý içelim ondan gideli ýene bir ýere barýas. Oglum näme aýdym haýyş etjek? Aý hemme aýdym. Aý muny aljyratdyňyz aý indi. Häzir näme aýdym haýyş etjek diýseň galt galtak git diýen aýdyp ber diýseň geçse-de. Ol Aýaz baba geçen düşdä bir kino. Şonda bir aýdym aýdýar-da maşynda. Ha duşuşmaly. Duşuşmaly. Batyrjan, ýaňky aýdymdan eger bilýän bolsaň. Boldy. Bilýän bolsaň gene. Şuny açyp goýber, göwün etdim da bir. Mamjan şuny açyp näme etdim? Berekella. Ana, Lajan. Diňe süýjülikde görşeliň inşallah. Ak goýun toýunda adam saglyk bolsun. Ak goýun toýunda nesip bolsa bileje şeýdip tort kesip tans edip inşallah. Gowy sowuk berer toýuna nesip bolsa. Sag bol doganjygym Allah razy bolsun. Sesiň barla oturyp diňleýin. Şeýle. Al, tat. Aý getir meni. Dassam bolýar. Ýa bolýar, dassam bolýar, bolýar. 7-nji oktýabrda oglum. Gowarýan aýdymam aýdyp bereýin ondan göräli. Dünýä gelip, ýer basyp gün görse adam, ene-ata ýagşy-ýaman bilse parhyn. Rysky bilen bersin Taňrym beren zadyn, Her kim alar Hakdan paýyn nesibesin. Sanalgydyr ömrüm dostlar, Taňrym bizi çyn dostlukdan aýyrmasyn. Duşuşmaly, duşuşmaly, duşuşmaly. Şirin arzuw umytlarda bu ýollarda Wagty gelse gitjek ýeriň ýok hoşlaşmaly Bu gysgajyk ömür bilen ýaşlyk bilen. Duşuşma nesip bolsa ak goýun toýunda inşallah hä. Sag boluň indi. Sag oturyň. Ýok gidelim maşynda adamy ýene bir gezek barýas biz. Aýaz baba ýaly biz sag bol. Ýene bir hojalykdan palta almaly. Allah tagalla seň öýüň nirde diýipdirler ony meň öýüm göwündir diýip. Käbämijim Kylam atam ýazgarmaň meni Ýaşlyk etdim köp aglatdym diňlemän sizi. Ana indi munam görende näme Rahat. Babam. Tamam, otuzja tamam. Ýok. Galtakda güýrýän. Goýaýma şony. Sag bol oglum. Köp köp minnetdar. Bolýar. Oglum gelip duruň. Bolýar, sag boluň. Bor, saman oturyň. Aý, galtak galdy. Ana Allajan. Ýöredik onda nesip edenden. Hawa, indiki. Sagja bol baçam, ömrüň bolsun. Näme gepleseň, gowy duýgulaý, hä? Gaty gowy duýgy Men nädem şeýle üýtgeşik zat geçirýän içinde şon ýaly adam emosiýasyny görýän-ä ýüzünde. Görýäňmi? Gaty üýtgeşik zat. Indi hasam gowy bolaryn diýdi. Gowy eje, sag bol Raja, gowy eje. Başda şuny teklip edeňde pikirlendim-de, eý ne bir hili göz öňüme getirmedim, men näme eý diýýän bolmaz-la diýýän içimde. Gaty gowy zat boldy. Ömrüň bolsun. Janyň sag bolsun. Şu ara adamlara diňe gowulyk edýäniň üçin Allajan maşgalaňa agzybirlik, jan saglyk. Mekanjan saňa-da. Hemmämize Allajan. Ana onda ýöredik. Poýehali.